Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Yu'mar bi fi'amin minan nas yawmal qiyama ilal janna. Kyýamat gün bolanda bir topar adamlara Hudaý Taala tarapdan nida geljek, siz jennete garşyn giriň diýilip. Heý, begenişjekler. Heý, ýorgalap, ýörtüp däni jennete garşyn gitjekler. Heý, hoş bolup gitjekler jennetiň gapysyna garşyn. Amma jennetiň ysy burunlaryna urandan soňram, reňgi-ruýy ýüzlerine düşenden soňram, gapysyna golaýlandan soňram, ýene nida geljek, Eý, perişdeler, şol adamlary yzyna öwrüň diýjek. Hudaý saklasyn, nauzubillah. Dowzaha oklaň şol adamlary diýjek. Yzyna gaýtdyryljak, yzyna sürüljek ol adamlary. Olar aýtjaklar, Rabbena, law adhaltana an-nara qabla an turina ma araytana kana ahwana aleyna. Eý Hudaýa biziň jaýymyz dowzah bolsa deslap oklardyň-da. Biz jennete nagat hoş bolduk. Eý nagat begendik. Ysy burnumyza urdy, reňgi-ruýuny görüp hoş bolup barýardyk. Ýa Rabbym Allah näme diýip deslapdan bizi dowzaha oklamaýaň diýjekler. Hudaý Taala näme diýjek? Bi siziň eden muameläňiz men bilen diýjek. Bilýäňmi häýt, namazyň üstünde Hudaý üçin Allahu Ekber diýip durduň meni bir hoş etdiň namaz okyjak ýaly bolup. Emma tamam niýetiň däni oňa muňa, oň muň ýanyna gowurymjyk bolup etdiň. Hudaý, Hudaý diýip däni kepleýärdiň. Kelläňde börük goýup, eliňde tesbi bilen milletiň arasynda gezýärdiň. Häý, bezahyr meni bir hoş edip begendirdiň, emma batynan däni menden gaýryň gözüniň gözi üçin edipýärdiň bu işleňi. Seň öz eden işiň dünýede diýjek diýýär-ha. Hudaý saklasyn, Hudaý eýlemesin ol adamlardan. Pygamberimiz aýdypdyr, Şu-da bir nowy şerk diýipdir. Millet üçin etmek. Hudaý saklasyn. Kändir şu jür adamlar. Hudaý Taala şu jür adamlara towfik bersin we bizleri şol jür adamlardan eýlen aýlandyrmasyn jan Allam. O näme? Görme göze musulman. Görme göze mu'min. Hudaý diýýär, bir agzynda Hudaý bar. Pygamber bar, kyýamat bar. Amma işi hokga, işi däni oň muň kellesine külah goýmak, Işi däni wadasynyň hylafyny etmek, bazarda muamelesinde bir gat allagçy, akja börük elinde-de tesbi bar. Eý musulman doganlar, siz arassa halys Allaň bendelerine aýdýan şol adamlardan habardar boluň. Şolaň ýalandan Hudaý kyýamat diýenlerine aldanmaň. Bezahir däni Ýöne gürläp ýören adamlaň sözüne aldanmaň eý musulman.